Men senin ýadyklý, günäli oglum. Yeni mekir bilen garşyladyň sen. Ýalňyzlyk derdinden ýüregim otly hem kalby armandan dolu oglum men. Bu yaraly ýüregiň juda agyr ydaty, ýaşlykda köýün ömrüň hani mani madaty. Yeni geldim gazgın hoğrun küýtäp, her gysym çägen sen suwdek akyp dur. Hol uzakdan öwsüp gelýän epbekleň salgymlaryň çöl dünýäsini ýakyp dur. Sarıldıptır güýz bağlaryň yapragyn. Yapraklar şakadan tänip kaçıp dur. Başıgarly belen dağdan inen suw çeşmelerde dolup, daşıp, joşup dur. Goşlar saýrap, çeşmelerde, çaýlarda sergin şemal ýüdüň sypap geçip dur. Bu gödöllük sermek eýläp başyny göýe maňa gujugyny açyp dur. Diň salyp men hikmetleriň heňine nagry dartyp bir dem arşa ýetdigim. Inni näme külpet waka bu başta aýan eýle. Aýan eýle. Aýan eýle. Sadagat gittigin.
Assalamu alaikum ýaşuly. Aleykümselam. Öteğoğun adam sana mengden okolinim. Dastan gelýän. Awwa. Özüme şu töwreň adamdy. Dastan gelýär. Tutsawlukdan başak gelýän aga. Seydi seni. Yetkiňe gowuşdyň bolsun enem. Taňry ýelkänler. Muňa durmuş diýerler. Yok ağam. Durmuşdan näl? Durmuşda hiç ilgili yok. Ne bizde? Biz kâte öz körlüğümüz durmuşdaki geçirip olmayacak sevap bilemedi. Özümüzden görmeyen durmuşdan oraya. Geçti olsun. Dağmen. Hämedi. Taňry ýelkänler. Bu saatlykly hawara howsarlaryň abegener. Olar saňa sabrsyzlyk bilen garaşýanlar. Hay bilmedim de ağam. Kimin araşıp, kimin araşmayanlığını bilmedim de. De. Mine gurrun ollo. Benim. Tutsawlukda kam 3 ay geçen toň ejem pagyr boldy. Kakamın ýok bolan habaryny alandy da 4 ýyl boldy. Bu bolan işlere olan adaly ýüregi çydanýardyr. Çünkü men olaryň ýeke ýanyny perdendidim. Gayrat edinim. Yöne maşgalaň bardyr. Çağalaň bardyr. Heni biziň çağalamyz bolmany. Maşgalamam bu ýanyny iltifatçyda bilmedim kädiýän aga. Näme? Maşgalaňdan hat kabar. Hey ýaşaly. Indi 10 ýylyň içidir. Maşgaladan hatta ýok. Habarda. Seydi seni.
Dağ ovası dumansız olmaz. Her başı boğasız ileri. Bolsa da yağış basından uçut kayağın sürt etesinle yıkayalını lağdan ekelim da. Gayrat edin. Gayrat et. Han hoğruy, ocak gülen tamdırın, meni mısık nanın küyfep geldim ben, yalnızdım. Yadgarman, hata işimi, yar mehrinin, bennuanı bollum men. Yaşlıktan ıkvallar birek bağlanıp başladı yeşretli günler. Göğe sonlanmacak tetin mukam dep bize balşegerdi açılan güller. Hadan uran güllep sonlanı bari. İntidar didelen donup yası. Manysız geçilen at pursat ömür. Yatlatıp dur mana tetin bir düş. Havarlı sara adam mamka. Havarlı sara adam mamka. Bana sülüğümü yeti gerek. İne. Bırtay seni soruyor ine. Gel bağlan, gel ha. İne. Kim soruyor balıcı? Bırtay soruyor. Hani yürü bağlan, yürü. Yürü dedim. Buyur hani, kim kel? Selamun aleyküm. Salam çivi. Size kim gerek? Bana sülüğün iyiyeti gerekti. Üyüne yesemin. Dinleyen. Şu üyde Çınar diyen biri yaşayadılar.
Şuna. Uy, siz howly öňkeýsin soraýaňyz ahyren. Öňkeýsi. Hawa yenge. Yönküyesi. Howa öňkeýsi. Biz bu howlyny satyn aldyk. Özüm ähli degişli edaralardan resmenamalaşyp aldyk. Hani dursoňyzdan siz şutaýda. Yok yenge. Gerek gel. Jaý satyn alan bolsaňyz nesip etsin. He, onu näme gerekse? Eger peýin görmeseňiz bir urt suw berseňiz, Su? Baharcan. Gıyrım hanı var, dayını soğucuk su getirip ber. Ha olaydı. Alın için. Noş olsun. Yoksa da siz kim morsunuz da? Size howlyň öňkeýesine näme gerekdi? men şu howlyň öňkü eýesi Çınaryň adamy. Özmem tutsawlukdan boşak gelýän. He, şey diýsemediler. Yenge, suwuňyz üçin taňyr ýapsam. Bilýär kızım. Saňyzam toýul jaý boldy. Şeyle olsun ne Allah'can. Uy yoksa da. Han durun hani durun. Vah huşum uğursun ha. Huş kalmandıra. Hans çaraş alın hani? Alın. Yok, yenge, näme? Vay artıkmaşlık etme. Size şutatlar artıkmaşlık etme. Alliyen men. Tekebbirliň ömür çägi ýagşy. Şu gaýtarmaly bor diýip bara ýekeje de gaýgetme. Ýürüjigim bilen merýän. Gaýtarsaňyzam, gaýtarmasaňyzam. Meni razy sizden. Sag bolun yenge. Sag Taňry bolun. ýalkar. Sag bolun. Taňry ýalkar. Uy jigi. Senin barara ýeriňiz birwami? Durmuşun gördüdek ağır şarpıgı, tenimi del, yüreğimi dağladı. Odatını tap vermedik bu göwre, senden nalap. Sesli dağladı.
Oğluk kudu kovalap, dökçökledim koynungda, tutuştum ürtsem geldin, ottun oynan oynungda. Bar mı geleceğe umut, bu tümlüğü geçmeyene, Hıdır göden çöllerde, medet versen bir var, geleceğe yol açma. Ananıp bir göçlüğün boş vadatına, ne günleri sallın benim başıma, yol koymadın sağa sola bakmana, kurdun keçik valın torun taşıma. Durmuş çarkın ayladı, keç ollu bakvalım, ne hikmetlen balığın atla bile bilmedim. Sen arzulap atardın, ak eşretli ertire, senden tapan baltımı, senden yeten söygüyümü, bağışla penakärem, bugün gorap bilmedim. Ey menin mehriban penakärem, yadıňa düşýärmi? Bir wagtlar heni sağa kak, sen şagalangdan atılsyp tuğdanaňy yerdik. Soňam suwa düşüp, senin saýaňda saýalardyk. Käte yatıp balardyk. Şonna sen yapraklaryň temiz şemala, göýe enemizdek hüdülerdi. Yadıňa düşýärmi? Jahil çıkan wagtymyz, senin boýnungda aşyk magşuklar bolup, seni penalap, pynhan duşşardyk. Menem şol aşyklaryň biri bolup, ine şu jagat ýerde oturup, öz magşuğumyň saçlaryny sypalap, giycelerine asman bedegi yıldızlara tıyınlap, geleceğe yağışı dilekler edipdim. Sen beni genleme. Sen men yüreğime düşünýän. Şoň üçin men sen bilen derdin şeýinlik geldim. Men bir dem seni taýalap, sana arka direp, beyik bir vara, manacat edeynik geldim. Manacat. Sana ardım var, ardımı inkar etme. Var sana ardım var, ardımı inkar etme. Görkemlere karnım var, yerine idar etme. Görkemlere kardım var, eline bir dar etme.
Koşal bulup ilimden bağıt tapayın kerimden. Koşal bulup ilimden bağıt tapayın kerimden. Adaştırıp yolumdan adana duçar etme. Adaştırıp yolumdan adana duçar etme. Sancı vardır düvürde, bu gelgipli düvürde. Sancı vardır düvürde, bu gelgipli düvürde. Yanlış aysam eğerde, yağmur günekar etme. Yanlış aysam eğerde, yağmur günekar etme. Yanlış aysam eğerde, yağmur günekar etme. Sallan çatlar